Baştan toraşılmaz tire taypalar cemenne cem olup millet bolanna adamda işege ekiz tay bolar kalbynna hayrna minnet bolanna başarsan diňeräjik ýöre il bilen oynaşma boýlaşma asla din bilen musulman bolardy iliç lelinam ölen soň ýaşara müddet bolanna onsoňam gurbalykda gynap öldürilýär diýipdiň mallary her bir malyň ýeke jardy wadyr olam mukaddes Qurban bayramyny damak salmakdyr. Alyp gitmez dolap 3 metr bide kerim haly paýlar bilenen ile çekim ýok, şuhem ýok, watana dine şuhellem bardygyna gynanýan. Sağ olun. Näme käpir diýýäňde, şu käpirler bana sizden nüňesi insanperwer, sizden nüňesi ýürekleri pek, sizde ýok ullakan ýürekleri bar. Siz beýle dine inanýan bolsaňyz we beýle de Yaradanyň öz yaradan janarlaryny kösep öldürüp soňa janly Hudaý ýoly bermeli pikir edýän bolsaňyz, näçe sen öz çaňy janly Hudaý ýoly bereňok? Näçe sen çaňam janla, şon beräýmeli Hudaý ýoly edip. Bayramlanan biri Qurban bayram. Näçe? Sebäbi Qurban bayramynda birden jandarlary adarlap kösep soýup öldürýärler, dogry dämi? Nämesin Hudaý ýoly? Pikir edýän. Ay haramzada menime şu yaşmeçenni adama degemek bu şolýar haramzada laýyga masýadara ey haramzada Qurban bayram dip näme etjek seni öldürmändir en atan diýdiň aýan bir sözüňde çağaňyz öldürüňde janlara seni öldürmändir Qurban bayramy daýsak gazy üstan çağanma estağfurullah şunýaly adamlar köpelme bolsun Allah'dan nirde bolsaň kabr bol geleými üstüre bolay daýsak gazy ýöne Bolýala ýölezim zamunyal haramzadalar Allah'dan görmälem yanmalem etseň bloga da şunýal zatlarlar Gyýjaş çykypdyr, Hytaýda ýaşap ýöreken, daşary ýurda çykypdyr, hiç ýeri aňy ösmändir, hiç ýeri aň tarapdan men össüm diýip durýar, aňy ösmändir. Aňy ösen adam jigimjan hiç janam din ha Qurban bayram plan diýip aýtmaýar, aňy ösen adam. Bizem Belarusyda 7-8 ýyl bäri ýaşaýar, Hudaýa şükür. Hristianlar bilen ýaşaýar, ýöne hristianlara erwet niýet bilen ýa. 5 ýyllap apşagada Hytaýlylar bilen ýaşadyk. Şeýle bir porsu naharlary ýerler. Biz üçin porsu, olar üçin süýjü. Şoň üçin musulmanyň süýjü diýen zadyna sen at tapmak ýalňyşlyk we iň pes düşünjeli adamyň eden etjek işini etdi şoýy. Kimem bolsa tanamok. Edil Hytaýlaryň naharynyň men üçin süýjü däl porsu bolşy ýaly islam dinem sen üçin şoň ýaly bolmak ahmal ýöne biz üçin islam dini söýgü. Şoň üçin biriniň uýan dinine ýalňyş diýmek gaty pes düşünjeli adamyň garaýşy. Görülemen oturup malana viza geçirýän TikTokda bolýan. Şo bir viza çykka erkim näme diýän diňleýän gaýdyan. Ýani onun geleni bir çutaşarlykda Hytaýda gyýy. Şo kim garaýdy akawnty konnaşmatly näme zady boýy. Türkmenler diýip gördü, musulman idi. Ay garadym mala diýip gördüler bilýän. Onu emailler. Onu Türkmenlerden jogap gaýtaryp oturmadan Ayn bir ýerde çykaýmalar, man başynalyk. Bilem akamy sırjak goýan ýa men girdim bolyn. Ene ära Hytaý edýän ýapon bilemok nämetdir. Atda kamak ýa diýjek golan. Toy videolyklar barda ýa ýupka etdir. Erkada ýupka etdir, saşa ýupkada keleýlenýän. Men pikir edýän özür tarakan edýän garanja himme da diýip bolan edýän möý bilýärmi? Ýergany gezip bolan pijak bolan tapan tupanyna kada düşünýärmi? Gurwakda da öňe näme kelle süle Hytaýda ýaşap türkmenler plan edýär, plan iýmek bolany Mekke Medine etmeler, näme çara solet ýa-da
Ana yo. Agay sen ana doğrap domuzun ahiret berýän bilen uňuňyň bilen illen aýaklaryň şeýdip bersen maňa sen başga mene näme diýjem bilen o hayran ýany arkyňda ýaşap arkyňda gidip bolmaýan man barda dilli termeli o Türkmenistana ýaşaýan soň gidýän bolan etýän akylly sırap tipi sene gutwak patsan bolan özüň mara huýýar ýany bat berşigana. Size doğru maydayınlar şunça yılın içinde üns verdim. İň insapsız, wyjdansız hayvanlara da şeýle zulüm edýän diňe musulmanlar eken. İň ýegrenýän bayramlaryň biri Gurban bayram. Bir giden dinleri kimin ýadanam belli däl. O köpeňe da mara fanatizm bilen dine ýapyşyp ýatanlar şol kitaby okabam görüňi da. Şol kitabyň içinde näme ýazylanam özüňden bilen da. Ýer ken hakykaty aýdýan bider boş musulman diýip bar erwesatır sizden çykýan. O edip ünsverten adam durmuşy erwet, diňe uruşdan göze açylmaýan garyp ýurtlarym imniş musulman ýurtlar. İçinde de sanalaja ýurtlar gowy ýaşaýan. Onda da negit bar bolan üçin. 10.000, 20.000, 30.000 dollar sowup şol Mekke diýilýän ýere gidýäňiz. Özüňe de alladyp, şatak gidip gelip insan perwer boldum diýip pikir edýäňiz. Her ýylam Gurban bayramynda bir geden janarlara azarlap öldürýäňiz. Şol näwelli ýere bir geden pul sowup gidip gelýäňiz. Näme sowap gadanýaňyz? Pulna näçe tane kitappa barsam meýdeş ýadylan datlarym. Köpsini okaňyz da, bu okan ýagdaýyňyzda umuman içindäki ýadylan datlar köpsi günah işler, iň wärde janarlary öldürmek günah dämi? Ana musulman ýurtlarynda 50-60 ýaşly garra adamlar 10-12 ýaşly çağajyk bilen öýlenýärler. Şoň üçin ynanýan dadyňyzda ünsweriň näme ynanýaňyz? Umuman dünýä boýunça dinliýän dat masu upravleniýa üçin döredilen. Näweli kimin ýadan dinde beýle ynanyp ýatmaňda öz çağalarymyzy diňe şolaryň kimliklerini haýsy milletdendigini aýdyp öwredip bilýär. Gyýdym, oglum, mana şular ýalyk Mamaroza, Paparozalar bar. Bular türkmençe gepleýärler, bular özüni türkmen görkezýärler we sizleri azdyryp, sizleri Allahyň din islamyndan uzaklaşdyrýarlar. Oýna gelmäň, bulary tanaň. Bular musulmanam da, türkmenim da, ýöne türkmen obrazyna girdiler. Türkmen şekiline girdiler. Şonuň üçin bulardan biz öz neslimizi goramaly, öz kimligimizi goramaly, däwimizi, desturimizi, dinimizi, imanymyzy goramaly. Ve ýaş gyýjaşlarymyza bunu öwretmeli hökmany suratda. Bu Paparoza, Mamarozalaryň haýsy milletdendigini, haýsy dine ynanýandyklaryny, näme üçin bular ýaly hereket edýändiklerini biz ýaş nesile öwretmeli. Eger de biz ýaş nesillerimize, öz gyýdymyza, oglumyza bularyň kimliklerini, näme üçin bular ýaly iş edýänligini öwretmesek, ertegi ýürüň gyýdy enesini siýlemez. Ogly atasyny siýlemez. Bu çağalar hiç wagt Allaha iman edip dogry ýoly tapmaz. Sonra mana Türkmenistan içinde mazar almayanlar var. Adamlar ölen wagty ertip mazary gömen wagty mazar ýüzüne çykarýar, gusýa, toprak gusýa. Indi dine söwüp berenler var, Allah'a, peygambere söwüp berenler var. Bizim diýäs ki, ey musulman mömin doganlar, ey Allah'a iman edenler, şularyň cenazasyny okuma, şularyň sadakasyna barma, şularyň nikahyny gyýma, şularyň toý märeketine gatnaşmaň diýär. Ýagny tanalyň bileliň we şonuň cenazasyny okumasynlar. Şolaryň sadakasyna barmasynlar. Şolara ayet tövür kaldırmasınlar. Bular bizim bugün Allah'ımıza, peygamberimize, dinimize, mollalarımıza söýüp otýarlar. Eli kündükli diýip üstümizden gülüp otýarlar. Diýmek biz bulary tanamaly. Haýsy velayatda, haýsy etrapda, haýsy owada ýaşaýan bolsa, şolaryň maşgalasy, patasy bolsun, ýasy bolsun, toýu bolsun, märekesi bolsun, mollalar barmalylar. Şo taýda ayet okumaly däl. Şolaryň cenazasyny okumaly däl. Şolara el galdırmaly däl. Şolary hatda Türkmenistanda öwliýada, musulmanlaryň öwliýasynda şolaryň mazaryny gömdürmeliler. Öwliýanyň şeýhine aýtmaly, şolar ýalyk maşgalalary bar, şolar ýalyk toplum bar. Bizim mazarlarymyz bilen birlikde bu öwliýada ýatmasyn. Ýatmasynlar. Musulmanlaryň öwliýasynda ýatmasyn şolaryň mazary. Çünki bular bugün Allah'a söýükýärler, peýgambere söýükýärler, argynçylyk, edenetdilik döredýärler. Ölen wagty bulara cenazasyny okumaly, bular äkidip musulmanlaryň öwliýasynda gömmeli. Ýok öyle bir zat doňjyk görüm. Äkitsin gömsün hristiýanlaryň mescidinde hristiýanlara okutdursun, äkitdirsin ýa başga bir zat etdirsin, gitsin, başga öwliýada gömsün, orsa öwliýa äkidip gömsünler ölüsini. Yani biz bunları özümüzden uzaklaştırmasak,
Biz çağalarymyzy ýaş nesilleri bulardan uzak tutmasak o Türkmen diýen milletin agzyndan yer götünden çykdylar ha. Asu ýurtlarynda 50-60 ýaşly garry adam arasında yüze çıktı. Bir zaten adamların özüni alıp başına täsir etmek, onu hökman şol maksat bilen döredilendigini anlatdy. Din adamları dolandırmak üçin döredildi demek aňsat. Kim döredipdir, haçan döredipdir we näme üçin döredipdir? Eger hiç kili delilin ýok bolsa, pikirini özüňde saklap bilersiň. Meselem, bıçak döredilende gowy zatlara hojalykda ulanmak bide peýdasy bolmak üçin döredildi. Ýöne onu ýaman niýet bilen ulansalar bıçagyň näme günäsi bar? Başga adamlaryň inançyny we durmuşyny diňe öz pikirine görä kesgitleme. Salam vatandaşlar. Men şu koyan videomu üntürüp bir dinleyin. Bir yaşuram bolsa bir agdymyz haparak geçekdir. Bir çağlary sağa çepe qararak aýralyn. Bu vatandaşymyz näme diýe? Bu gıydıgonymyz. Şey diýip görläýin, men gıydıgonymyz. Näme diýe? İň ýigrenýän bayramym diýe, Gurban bayram diýe, men diýe iň diýe, ýigrenýän bayramym Gurban bayram diýe. Bir giden ne janarlar diýe gynap diýe közep öldürýärler diýe. Şey diýip dinden çykypdyr. Näme diýelim bu? Dinden çykypdyr. Bu dogonymy dinden çykypdyr. Şey diýip meni gurlap otur. Onuň näme diýip kitapda diýe ýazypdyrlar diýe. Olýa kimiň ýazar kitaby diýe. Belli değiller diye. O kimin yazan hesabı belli değiller diye. Bunun içine bu doğunumuzun demeyin, ağzımızdan hapalamalıyım. Bu şeytan kıyıda var ha, bu şeytan kıyıda. Bu düşündürelim. Bunun içine 3 harfler giriptir. Bu şeytan kıyıdın içine giriptir. Kimin yazan hesabı deyip bana şey deyip batıyor. Bizim var ha, oğlanlar, erkekler de giriye, o dini terk ediyordur, Vahabi diyordur, ateist diyordur, ne kıyılar çıkıyordu. Bu zatlara yol vermeliyim oğlanlar. Men yetişime göre, men bana gelir malumatı göre, Xitay'a okuğa gidip dur şu gıyıp, o Xitay'daki okuyanlar, işleyenler, senin dikkatini tanıyan olsanız, şu gıydı yerine oturdum, baştan diye ben video çıkarttım. Musulman dinine dil yetirdim. O Musulman dinine dil yetirdim. Şoň üçin baştan diýip bir o Xitayda okap beren gıyt beýnisini oglapdyrlar şu gıydyň. Şoň üçin aglyna çykýan wagtlary öýdi bilen o gar. Ýewropadaky diýe adamlara diýe kapır diýäňiz diýe, şolar diýe milyon etse sizden gowy musulmanlar diýip görläp otyra. Häzir men şoň logosyny goýjak, kim video goýup durar şu hakda. O logosyny goýjak, görersiňiz, dinlersiňiz tesinde. Özüm bar, Allah näme gıyt, sen ejeň wadyr, hakan wadyr, Türkmenistanda doglansyň. Sen şiwaňa ma bar. Eşleňmi? Ýigim ahal şiwada urlayan dary, şunan şun tanıyan baworda aşağıda komentarda ýazyň sana. O şiwan ama ahal şurlayan won ijen kaxın tonmadyň we seni ýep dini sen ayal adam bol, gyz adam bol, şu derejeye ýetip şu zatlary diýmek sana däl. Olanlar ýene de bir tapara diýer. Xitayda kim bar bolsa, okap beren bolsa, işläp beren bolsa, şu goýdy tutýaňyz o. Başta men ýalgyşypdyr, 3 harfler içime girtip video çekdir. Bu zatlar gowluň alamat däl. Bunun içinde 3 harfler var. O
o näme diye sen diye çağıran diye canna diye son Kur'an edin de deyip bar gurla oturuyor. Näme gurlayan öldü bilen oğa. Näme gurlayan hemme diye ervetlik diye musulmanlardan çıkıyor diye, sizden çıkıyor diye. Hemme ervetlik diye. Mekke'ye gitmek diye insanperverlik mi diye, bollu mu diýäňiz mi diye Mekke'ye gidip hemme taze dili getirip oturuyor. Adamlar, vatandaşlar, men size haýyş edýän şu goýry tapalyň yerine de oturdurun da bir video koydurulun. İceten madır, hakikaten tohum tiyeceğim madır, tanarsanız yani olun dakili yok da berdi. O boy gidiptir beynesin oğurladıptır. Düştünüz mü? O Kıtaydakiler size degişli size etçe kaçtım şu goyu tapalyň o okuwçy edip bana maglumat geldi de o din näme, sen kim, vize näme, o kim gurletdi, nämeň esasyna gurletdi. Birazçyk boğulyň, bu närak öň erkekler birazçyk dili çykarjak bolsa dini, gyýlar, aýallar çykaryp uran bolsa o zatlara ýol bermäliň. Janyň sag bolsun. Tapalyň şu goýdy. Gurlanyňyzda da men musulman diýip halis edýäňizde hansyň insanperwerligiňiz. Size doğru maydayında şunça yılın içinde ünsverdim. İň insapsız, vicdansız, hayvanlara da şeýle zulüm edýän diňi musulmanlar eken. İň ýegrenýän bayramlaryň biri Gurban bayram. Näme? Sebäbi şu Gurban bayramynda birden janarlary adarlap, kösäp soýup öldürýärler, dogry dämi? Näme üçin Hudaý ýoly? Siz çyndan pikir edýäňiz şol Hudaý janyň, yaradan janarlaryny öldürüp, adarlap, soýup, siz şoňa Hudaý ýol berýän diýip pikir edýäňizmi? Şol Gurban bayramlarında şol janarlaryň nälik adarlanyp jan berip bilmän ölüşini gördüňizmi siz? Bir sapar bolsa da gördüňizmi? Şolaň nälik adarlanyp ölýänini gördüňizmi? Bayram gecesinde görmedik. Adama asmasında aramızda benim şol gören adamdan biri. Men özüme gerek garsa, men gönüden ýöne özüme ýüzlenip, öz şahsyma dil ýetirselerim şu kamera oňuna geçip jogap berýän we berjek adamdyr. Öz şahsiýetimi ýetirsedi. Diýen kimden diýse jogabyny Allah berdi. Dinimize dili ýetgen üçin haqda dili ýetirmekde manipulasiýa edip dini näme dogry görünüşde size görkezden üçin men şu sessiz galmam, şuna jogap bermän, geçmän diýendim ýalňyş boldy. Gece öňümden döýün akşam çykdy şu benim gecesi. Sen bu ýerde elbetde ýoramakdy, mesela bir gece öňümden çykypdy. Ýöne sessiz galmak mümkünler belli galen ýerlenmeýdi. Käbir ýüzlenmeler bolupdyr musulmanlara. Şeratlar belli garşdyrdım we şolara dili bilen özüme şolara jogap berjek. Sebäbim şefen dinleýän ýaşlar, adros 15-16 ýaşly gyýlar, oglanlar we haýsy ýola gönüp dursam, meselçe şu şoňa gidämeli ýaşlaryna şoňa şu. Nişolaryma diýip gördüm, gaharma hem mesel gollanlar başda men bulaga salyp, özüme bulaga salyp, saňa da kommentary ýazyp çakmakçy etdim. Kommentary ýazanlar seni gollap ýazanlar köpsine berdim. Diňýärde men maňa patpesim ekeni. Indi şu seni gollaýanlar meniň hökmany görürler diýip şu ýazandy. Şoňan olaryň beýnini manipulasiýa etmeginde gurulmak üçin. Sen diýipsiň, musulmanlar haýwanlary rehimsiz şekilde öldürýär. Gurban bayramynda haýwanlar kösen öldürýär. Sen şolaň garşy edýän aýdypsın. Neger onda haýwan meselede 200 bolma taňa deýişi. Mesela açalyk akyky musulmanlar haýwanlary zalimlerçe zulüm edip öldürýän ýekece ýerde mene gabat gelmedim. Senin gabat gelmedim. Ýöne haýwanlaryň kiçijik janarlaryň rehimsizçe öldürülme ilýänlerini men käni gabat geldim. On hemme daşy sen we içlerine sen görüň günleri görpýärsin. Biz şeýle bir musulman bolanlar üçin ýaradan öz janarlaryny iýmek üçin yaratmady diýen bir pikir öňüňe. Bunu bu soragy musulmanlara sen tutuş. Dahli dini ananyanlara vermeli bolýar. Şursan wize taýynydyk, şonu görüp geçelik. Janarlaryň musulman däl ülkelerde janarlaryň nähili rehimsizçe öldürýän wizeleri. Şu adetçe hiç birimiz sesini çıkarmadık. Hakkımızdan däl. Sen musulman bol, ateist bol, hristiyan bol, kafir bol, islendik. Dine inanan adamlar hemece etiler. Sonra milya koyna, milya toğga, milya doňza milyalar. Şolar sen pikirinçe olar näme bizne rehimsiz musulmanlar. Sen olup pikir etýän olar näme musulman däller. Iýan mallar, ýa sen iýan etlerni, sen iýan doňuzyňy, sen pikirinçe reanimasiýa salyp, anesteziyologlar ona narkoz berip, doňdurup soň damak çalýarlar. Kösen olar şeýle öldürýärler. Kösen bar.
Hatta bizim dinimiz şeyler ince din olan için bizim peygamberimiz şey ince olup peygamber olan için oyun öldürmekte de yani kesmekte de belli bir düzgün bir çayetmeni boş. Birinci mal öldürülenler ilk bile bıçak koyup itilenyen. Şol hadislerde var. Bıçak koyup itilenmeli bir gezekte malın canı alır yani. İkinci, şol mal bir malın önünde beylik mal öldürmek bolanok. Ol görüp ondan korkmak yani. Öldürüyorken kıynamak, edit etmek, o alar vermek bolanok. Müslümanlarda şeyler. Yönüne Müslüman değerlerin vicdanını ben görmüştüm. Ne edip? Onların can değil, onların can vermedi mi? Onların özü döndü mü? Ne yapalım? Kendi yani sizin şunu ettiğiniz bir daha yol vermek oluyor ama kurban şey edip kesip sizin kıracağınız faal iş adamlarını bu faal iş adamları. Belki de şu adamlar içinde illa bir sefer eti koyan adamlar var kurbanlıkta. Her kurbanlıkta kesen kurbanlık etlerini yiyen maşkalar katken. Ve sen şol sahaplar rökyan, şu kurbanlık etip verileni ağlar diyenler kabul edeceğler. Allah'tan gaysın. Onu şu zatlar sahaptan, sen sahabına ne var tuğdu? Ben senin bana şolar aydık geç. Sen et yemeyen mi? Böyle yemeyen olsun. Ben yani yolaşım edeceğim kalkan, ya senin önce çağırlar et yemeyeceğini sen biliyor musun? Belki onu yemezler. Şimdi ya dini et yiyenler, dini yeryüzünde Müslümanlar mı? Şöyle derler. Yeryüzünde dini Müslümanlar et yiyemeyin. O beyleki dinle ayrılar, beyleki dinle ananyanlar. Adam zaten 99-98 ortalama eti yer. Geçeli komentariyada kesme Kur'an'da yok. Kur'an verme Kur'an'da bedenine diyenlere gelelim. Şu meselede Haç Suresi'nde 30. ayetinde Allah'ın özüne rızkal edip veren kurbanlık hayvanlarının damağını çalanlarına Allah'ın adını ağlamakları için her ümmete kurban çalma ibadetini bir görmüş edip koyduk diye. Ve şu yerde hem damağını çalmağı canların köselmediği için ağlanıyor. Ve yine 36. ayetinde düğeleri hem iri mallar hem sizin için Allah'ın desurlarından biri kurbanlık ettik. Olarda sizin için hayır vardı. Olar hatar bolup dur qaylar damağını çalmak maksadı bilen Allah'ın adını aldan. Canlar çıkıp yan tarafa yatansa onlar özünüz hem iyi. Kanavatli, dilekçilik etmeyen merkezi hem dilekçi gariba hem iyidir. Şeydik biz bu hayvanları siz minnettar, şükür edenlerden bolmağı için size boyun ettik diye. Ve şu yerde hem kurbanlık etmenin soğanını görmüş. Kur'an'daki ayetler şu canlar kesip tutuşlarını hem ip bilirdik. Yönü biz her kurban bayramı, mukaddes bayramı olun için en köp hayır işlenen, en köp soğab işlenen bayram olun için şol bayramın hatiresini her bir Müslüman yağda yetken Müslüman kurban kesgeli onu bir bölümün özüne beyle kırölüklerini gayba, yakınlarına yeter yetmeyene kömek edip veren ana soğan. Korktum soğanın yerine karıştırmış. Elbette sen nereden bilecek? Açık görmedik. Kitabın kimin yazan ne? İlk öğrenmeli, son kopçuğa çıkmalı. Senin kitap kimin yazanını bilmeyen orada ilk açık görmeli, okumalı. Allah'ın kimdiğini, Peygamberimizin kimdiğini bilmeden ortaya çıkmak, anfattığını öğrenmek kıyın iştim sana. Kıyın hava kıyın. Sadece bir yerde kapat gelip gördüm. Bir Müslümanın başka dini anlayan adamları yanından çıkadı. Gördüm görmeyen. Şuna da işte bir bizde takmayan. Yönü Müslümanları yamanlar. Müslümanların dinine artık çıkanın yüzlerce reyce gördüm. Sebebi Müslümanlar özlerine üstün var yani. Şimdi geleli yine bir tema. Sen deyipsin kâve gidip şu tarafa aylanıp gelip 10 euro 30 bin dolar harçlayan. Zaten komentarda birine cevap versin şey deyip Samsuklar Araplar var etkiler dedi. Önceden 10 euro 30 bin dolar harçlanıyor. Ancak harçlanıyor. Bir de seyahatçılık. Kâfhaneler var, eştağatlar ve pensiyonlar var. Yani olan adamın merkezine edeyim. Mal 2 bin dolara kâfe gidip ziyaret edip savabını kazanıp sadakanı verip aylanıp bölümlerini görüp savab kazanıp pardon yerine etip böyle. Maksimal 2 bin dolara. Mesela kâfeni hiç daha topumunda var yani. Boş daha topumunda var. Böyle alanlaşar. Ben şu diyelim böyle. Ne Fransa'da kalıyor. Evet. Başına dolar. Ben otel bir mani bir. Ben son 10 bin dolar şu harçladım değil. Otağıma barayanlar, benim otak barayanlar dünya var ama şu da yani şu şeyler bir başlı şekil başında duruyorlar, aylanıyorlar, soğutu düşüyorlar. Indi otağa gidenmek oğudurluk mu? Kâbe, Mus oğudurluk karşıdırmamak. Paraya cevap şu eğitiminde soğutu düşüyenleri yağlarla neyse gördün mü sen? Müslümanın var ya, kâfenin var ya, ateistin var ya, senin var ya, benim var ya, misal. Yani otak barında sen çünkü ya başmak yiyen bir daha benim. Mesela otak barında sen sokak yazılıyor. Mesela otak barkaydan için bir sana bir lokan sokak işletiyorum 10 dolar harçlayan için. Mesela dükkanı neymiş? Onlara değmeyen de kâbe dükkanlara sen değiyor. Evet. Onlar Araplar var etti. Böyle bir Araplar var etti. Sürekli. Bayat yok Müslümanlar. Yine hayır başka dinin yanlarına Fransızlar var etti. Değiştirmeli varsa şundan değiştirip geçelim mi?
Müslüman ülkelerin köpleri garip diýsin. Musulmanlaryň şu edýän zulümlerinden ýa-da şu betbahçylyklar şoň üçin bolýar diýsin. Näçe pandemiýa bolýar? Arabistan dinin merkezine başlamaktan gelip sen ýaşapmagan ýerde başlady. Tutuş musulmanlyk ölen sany ştak goýsak we sen ýaşap ýören ýerdäki ölen adamlaryň sany deňeşdirsek musulmanlyk garyly statistikada. Zulüm musulmanlara edýär diýen ýene bir sözüm bar içinden çykan. Ana şu ölen haýwanlar gatyňda ýalňyş musulmanlar ýa-da Gortuklar ki, bizden başın näme gynanmaly. İkinciden, bolýar ýer sen zalimlarça öldürilen haýwanlar, pişiklen itler bardygyna sen gynanýa. Ýöne men bilýän sen ýaşap ýören ýurtunda itler, pişikler etiniň sakylýan ýürükde bayramçylyk bilen Qurban bayramy ýadgarýanda näme sebäpden it pişikler etiniň sakylýan bayramçylygy ýadgara ýürükde festival geçirilýär. Ýöne gözüm bilen görýän Palestinadaky çağaçyklaryň zalimlarça zulüm edilip, köselip ene atasyny öldürilýänler. Şaýmasyňyzmy? Yani onu öldürenler, onu arayanlar kim? Müslümanlar. Sen arkasyny alyan, dinleşen. Komentarlarda jogap berende men haýsy dini ananýan sen diňe, men dini ananama, insan perwerligim, bähap söýgü muhabbet ananýan diýsin. Ol bizim dinimizin özüni, bizim musulman dinimizin düýbi, nähir muhabbet, insan perwerlik, wajdan, söýgü, iman. Bizim dinimizdäki sen düýbi tutulan zady ananýan ekeni. Sen maksadın haýwanlaryň ölümini, rahimsizlik edilmegide, sen şu dakykasy bilen manipulasiýa edilýän sowatmak sen maksadın. Täze musulmanlar gowetlen işler barkynam. Sen zulüm edýänmi? Sowap edýänmi? Zulüm edýänler musulmanlarmy, kafirlermi, ateistlermi? Zulüm edýänler we etmeýänler diýen topara bölsen, musulmanlar ýa-da musulman däller diýen topara bölnär sen hakyň ýok. Mafessiz galanlara bizden däller diýen dinimiz barka. Sen musulmanlaryň dinini aýplaýan. Goý diýsenler, zulüm edip ýörenler, özüni musulman, ýa-ni Allah gatyna olan musulman der. Men sana şonu düşünýärjek bolýar. Zulüm her ýerde zulüm. Rehim her ýerde rehim. İnsanlar adamdan tapawutlanýar. Din başga mesele, adamçylyk başga mesele. Sen birini karşıdyrma. Sen birini karşıdyrsan, sen ýalňyşarsan. Sebebi adamyň haramzadysan. Gowsan, erbeden, sen onlaryan ve arkasında durýan ýa-da durmaýan islenlik ähli dininde de bar. Ýaşak çağlaryň ullukan adamlara döndürüp çykaryp goýberýän nada keçipsin. Men olar musulmanlyk göremok. Şonu diýersin özleri musulmanlar içinde şonu edýän bardy. Bardy şonu bolýar, bar bolup biler. Ýöne gat adamlar şu var. Ýöne şonu edýän musulman däl ülkeler bar. Bar. Gowja araşdyr. Çıkarmadı. Men ýöne beli bir ülkeni, beli bir dini ýadgarmak islamok. Ol men hetdim eder. Men dine özümen dinimden nähili, owadan nähili, owy insan perwerli, söýgü, mähirli, iň gowy zatlar öwredýän dinimde görkezmek üçin sowutnamaly şekilde şu ýetýänmişler. Ve sen meýdandan rap ýaşlaryň pikirleri üýtgär, dine bolan düşmançylygyny döremerlik üçin düşürýän şu meýdan. Indi men ýörekde belli etdim sen üçin. Sen diýen Kur'an kimin ýazgyny belli edýär. Eger sen hakykatdan bilmek isleýän bolsaň, onda öwren. Kur'an Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in döwründen yüzlerce ýyl geçip birden peýda bolan kitaplar. Ilk Kur'an golýazmalar. Mesela üçin bir gün Hamza Kur'an golýazmasynyň pergamenti radiokarbon barlygyny dinleýär. 560-645 ýyllar aralygynda degişli diýip ketdiler. Bu Muhammed Peygamberin döwründe ören ýakyn gabat gelen ýok. Kur'an'da kağıtda saklanmadı. Adamlar onu ýatdyna öwrendiler, bilimdire geçirdiler, ýatdylar. Şoň üçin bir söz bilen tarih meselelerini öwrenmeden ýatmak bolmaýar. Ilk öwrenmeli. Sen ateist bolan üçin men sana hemme diýenlerden ýalanýajak. Men sana näme diýen bir wagt gurulmakdan delillendir. Soňra men şu sen ählice diýen zatlaryna bir eken delil tapýan. Dogry. Seni ösüp gelen ýaşlaň beýniniň bulanmagyna men ýol berip bilmeýän gerçeklerdim. Näme bolmasan gurulmak, isleýän zatym gurulmak. Adamdan erbede bardy, haramy bardy, adam öldürýäni bardy, ýöne dini saklanmak. Dini seven kılman hakkım yok. Men içken terma. Sen ananaýmaga senden menden milyon akıllı, ilimli, bilimli adamlaryň sowutnamaly delilleri esasında kabul edilen din şu.